Bismillahirrahmanirrahim. Pes biz mu'minler Pygamber sallallahu aleýhi we selleme muhabbetimizi bildirjek bolsak, awwalan o Resullaň sünnetine tabyg bolmaly. Sünnetini mu-bu-mu ejra etmeli. Bir adam eger men Resullaň ymmaty diýip iddia etse, Resullaň sünnetini tutmaýan bolsa, ol adam Resullanyň ymmatdygy ýalandyr. Gowurýa diýeni ýalandyr. Hatda men öňräk näçe hepde mundan ozal aýtdym, Resuly Gerami sallallahu aleýhi we sellem dünýeden geçjek bolanda öz sahabalaryny çagyrýar, Eý sahabalarym diýýär. Men dünýeden geçemden soňra maňa salam berseler, men salamyň jogabyny perişdeler berer diýýär. Men bermerin indi diýýär dünýeden gidenden soňra diýýär. Fakat birçe adam geljekdir pars dili bilen diýýär. Pars dili bilen bir adam geljekdir diýýär. Şol maňa salam berse salamyň özüniň jogabyny gaýtararyn diýýär. Sahabalar muňa heýran galýar. Biz-de Resulullahyň hemrekabynda pa-bu-pa Resulullah bilen jihad etdik, terki-weten etdik, oglan-uşaklarymyzy äpberdik. Bize Resulullahyň özi jogap berjek däl, bir pars dili bilen, ajam dili bilen bir adam geljek Resulullah oňa jogap berjek, bu näjüre bolmalyka diýip, Resulullah dünýeden geçenden soňra küllen Resulullanyň şe mezary şerifiniň ýanynda sahabalar her hajy edilýän ýyl etikaf etýän ýanak bolup oturýarmyşdyklar. Kim Kaby? Kim bolarka? Görüp bolmarmyka muny? Bi adam näme iş etýänkä şunjura pazylaty bar diýip, bular şoňa heýran galyp oturypdyrlar. Näçe ýyl geçenden soňra, sahabalaň aglaby dünýeden geçipdir. Tabygynlar dünýä gelipdir. Şonda bir gün Resulullahyň Rawza-i Şerifiň ýanynda otyrka, bir adam, bir owadan adam, gowy gamatly, takwa abraýly, ýüzünden imanyň nury damyp dur. Şol gelýär-de Resuly Ekrem sallallahu aleýhi wesellemiň ýanynda durýar. Resul Ekrem sallallahu aleýhi wesellem mezar şerifiň ýanynda durakany iki rekat nefil namaz okaýar-da, Esselamu aleýke eýýühen nebi diýip salam berýär. Gabyr bir titreýär jaýyndan diýýär. Bir ses çykýar, owadan ses. Aleýkisselam ýa imamul muttakin diýýär. Salam bolsun, eý muttaky adamlaryň başlygy, eý muttaky adamlaryň ymamy, baş köke diýýäni diýip Resulullahdan bir ses çykýar. Sahabalar Resulullah şu gün dünýeden geçenýäk aglaýarlar. Aglap bolanlardan soň ol adam başyna düşýärler. Ysgaýarlar, ogşaýarlar, sen kim bolarsyň sen? Hirden gelersiň sen? diýip soranlarynda men Nu'man ibn Sabit Ebu Hanife diýýär. Eý, musulman doganlar! Biziň merje-i taglydymyz. Indi ondan soraýarlar, Eý, Ebu Hanife! Seň adyň ozal-da eşidýärdik, ýöne sen näme emel etýärdiň? Näme gowluk etýärdiň? Resulullah seniň salamyňy özi aldy. Biziň salamymyzy alanok, biz Resulullahyň sahabasy bolup biziň salamymyzy özi alanok diýende, musulman doganlar näme jogap berse gowul? Iki iş etýän diýýär. Bir iş şu günki gürrüňimize merbuty bar. Men Resulullahyň sünnetini inňän ujyýanjak, iňňän ujyýanjak sypdyrmany emel etýän diýýär. We birde ejeme kän hyzmat etýän diýýär. Ejemi gowy gözleýärdim hewr diýýär. Pes musulman doganlar, biz eger Resulullahyň sünneti bolsak, Resulullahyň eden ýagşylygyna jogap berjek bolsak, Resuly Ekrem sallallahu aleýhi we sellemiň sünnetini hem öz mereşimizde, Öz reftarymyzda, hem hanabadamyzda, hem toýlamyzda, hem ýatlamyzda, hemme zatda Resuly Gerami sallallahu aleýhi we sellemiň sünnetini gaýym tutmalydyrys. Kuranda ba zady tutjak. Biz Kuran bilen sagat ýörüjek. Men başga zat bilen işim ýok diýen çepleri musulman doganlar, bäzi adamlar, bäzi guruhlar, bäzi fyrgalar tezliq etýändirler, aýtýandyrlar, muňa hiç bu ynanmaly däldir. Allahu tebareke we teala Kuranda näme diýýär? Euzu billahi mineşşeýtanirrajim. We ma atakumur rasulu fehuzuh diýýär. Eý iman getiren adamlar, her bir zady ki Kuranda tapmasaňyzda, Kuranda bolmasa-da, pygamber aýdan bolsa şony gaýym tutuň diýýär. Şu wagt biziň aralymyzda bir guruhlar gelipdir. Men näme bolsa Kuranda bolsa emel etjek, başga zada emel etjek däl diýýär. Ol adamla küllen reýde gatardan çykandyrlar. Syraty mustakimden çykan adamdyr. Biz Allahu tebarek we tealanyň Kurany tapmadyk zadymyzy Resulullah aýdandan soňra bize merakdyr. Hatda Resulullah bir hadysynda aýtýar, Menden soňra bir adamlar geler diýýär. Wakan şu zamanda tapylyp dur şol. Mes adamdyr diýýär. Tagt-sabyň üstünde gyşaryp ýatan ýerinde men Kuran näme aýdan bolsa tutjak. Başga zat bilen işim ýok diýip aýtýandyr diýýär. Resuly Gerami sallallahu aleýhi we sellem näme diýýär şolaryň jogabynda? Eý maňa pygamberligime iman getirýän adamlar! Kuran täze ähkam-y ilahynyň üçden biridir diýýär. Men üçden ikisini men beýan etýändirin diýýär. Pes men näme aýtsam Allahu tebarek we taala ilham edip aýtýandyryn diýýär. Pes pygamber gowurýan adam hemme zadynda. Reftar-y zindegisinde, ruzmerregi zindegisinde, hanawadatynda, ijtimai zindegisinde hemmesinde baýat Pygamber sallallahu aleýhi we selleme taby bolmalydyr. Zenana saklamaklykda, zenana almaklykda, gyz saklamaklykda, köreken intihap etmeklikde, damat intihap etmeklikde, guda bolmaklykda, toý tutmaklykda, ýatda, mamlada hemme zatda Resuly Ekrem sallallahu aleýhi we sellemiň sünnetine muty bolsak, biz Resulullahyň ymmaty boldugymyz bolýar. Ýogsa Resulullahyň ymmaty däldir. Helwa helwa dehen şirin nemi kunet, dosat goftar misli nim kerdar nemi şewet diýýär. Ýalandan halwa halwa diýmek agzyň tüýjümeýär. Men ýalandan pygamberiň ymmaty ymmat diýmek pygamber ymmat bolmaýar. Hezreti Şibli rahmetullahi aleýh öýünde otyrka bir näçe adam Şibli rahmetullahi aleýhiň öýüne barýar. Aýtýar, Eý Şibli, biz seni her bir gowur edýäs diýýärler. Şibli gowurýarmysyň daşary çykyň diýýär. Daşary çykýardy, el etegini gujagyny daş bilen dolduryp ýaňky adamlar bellemäne durýar men gowurýan bolsaň diýip. Ol adamlar gaçyp barýan ýerinde eý Şibli biz saňa näme diýdik fat gowurýas diýdik da sen näme daş bilen belleýäň diýende Şibli näme diýýär siz gaçyp barýaňyz men gowurýan ýalan diýýär. Eger men gowurýan bolsam daş bilen ursamda durardyňyz diýýär. Pes musulman doganlar derhal ediň. Biz Resulullany gowurýan bolsak, Resulullaň ymmaty bolsak, şoň sünneti şaýat birme biziň ajymyza degsin, biziň nebsimize degsin, zowgumyza degsin. Sen gowurýan bolsaň baýat şonda Resulullaň sünnetini tutmaly. Eger öz nebsiňe ýokan wagtynda Resulullaň sünnetini tutup-da sadaka bermek beter gawy diýýär. Tutýaň ajap gawy, iýýäň doýýaň. Oglan uşaga giňişlik etmeklik beter gawy. Özüň keýp etýäň, nebsiň höwes etýär. Emma we emma. Eý, meň ymmatym bolan adamlar diýýär, toý tutjak bolsaňyz sünnet toý tutuň diýýär. Namährem gyzlary üýşürip diýýär, erkekleri üýşürip diýýär, mubtedel zatlary dogrulap, meşrubat-y alkoli getirip toý tutmak meň sünnetime görä däldir diýýär. Ahun pahyr baryp aýtýar, Eý, falan kes, ogul berjek bolýan. Allahu tebarek we tealaň pygamber şeý diýip otyr, mähbuby şeý diýip otyr diýende, Aý, meň oglum goýmaýar diýýär. Zenanam goýmaýar diýýär, oglumyň dostlary goýmaýar diýýär. Aýa şu pygamberiň sünnetini tutup pygamber gowurdygyňyz bolýarmy doganlar? Pes habardar bolaýly. Biz sünneti gowurjak bolsak, wakan emel etmeli. Osam pygamberiň sünnetini tutdugymyz bolýar. Men özüm gorkýan bir adamlar eke pygamberiň sünnetini zirpa goýup, pygamberiň sünnetini tutmany pygamber gowurýan diýip iddia etmekliklerinden günä degelermika diýip gorkýan. Şonda näme diýip biri saňa gelýär seni gowy görýän diýýär. Iý janda seň gözüňden sypanda hyýanat edýär. Şu adama näme netije numara berersiň özüň? Pes musulman doglan her bir habardar bolaýlyň. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.